Türkmenbaşı şäherinde Kazakstan Respublikasynyň Balkan vilayetindäki konsullugynyň täze binasy açyldy. 18-nji dekabrda bolan açylış tabaratynyň Kazak diplomatlary we türkmen häkimetleri bilen bir hatarda Türkmenistandaky Kazak diasporasynyň wekilleri hem gatnaşdy. Balkanly etniki Kazaklaryň arasynda konsulluk hyzmatlaryny talap soňky ýyllarda eslerdi. Etniki azlyklaryň şol sanda Kazaklaryň arasynda Türkmenistandan göçüp gidýänleriň sany köpeldi. Kazaksanyň konsullugynyň Türkmenbaşydaky täze binasynyň dawaraly açylşy Kazakstan Respublikasynyň elçisiniň gatnaşmagynda 18-nji dekabrda boldy. Bu çäre Kazak we türkmen resmiýetlerinden başga da Türkmenistandaky Kazak diasporasynyň wekilleriniň gatnaşmagyna mümkinçilik töredi. Dawaranyň çäginde bolan konsertde Kazak diasporasynyň wekilleriniň çykyş edip Kazak medeniýetiniň we däpde surlarynyň baýlygyny görkezdenligi habar berildi. Kazakstanyň Türkmenistandaky elçihanasynyň web saytynda bu barada berilen habarda konsertdiň bir medeni çäre bolman eýsem Kazak diasporasyna öz aýratynlygyny we öz ýurduna buýsanjyny beýan etmäge pursat boldy diýilip bellendi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Balkanly Kazaklar Kazak diasporasynyň wekilleriniň konsullugyň açylış tabaratyna gatnaşanlygy barada diňe Kazakstanyň Türkmenistandaky diplomatik wekilhanasy tarapyndan habar berilendigine ünsü çekip bu ýagdaýyň türkmen mediasynda düýpden agzalmanlygyny lapykeşlik bilen bellediler. Türkmen başly Kazaklar özleriniň bu ýagdaýa Türkmenistanda milli azlyklary ähmiýet berilmezliginiň nowatdaky subutnamasy hökmünde garaýanlygyny ma'lum etdiler. Resmi we hökümetçi media serişçileri orsiýetden başga beýleki hiç bir ýurduň diplomatik wekilhanasynyň Türkmenistanyna alyp barýan işleri şol sana Türkmenistandaky degişli milli azlyklaryň wekilleri bilen duşuşyklary hemde gatnaşyklary hakyna maglumat bermeýär. Dip milleti Kazak türkmen başly ýaşaýjatdy. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan habarly çeşmeler daşary ýurt elçihanalarynyň şol sanda Kazakstanyň elçihanasynyň Türkmenistandaky öz etniki watandaşlary bilen gatnaşyk saklamagy synanşýanlygyny bellediler. Türkmenistanda ýaşaýan etniki Kazaklar özleriniň milli azlyk hökmünde öz milliligini saklamak, öz dilinde bilim almak däpde surlaryny berjaý etmek üçin türkmen kanunlarynda göz öňünde tutulan mümkinçiliklerden iş yüzünde peýdalanyp bilmeýänligini aýdarlar. Türkmenistanda Kazaklar, Özbekler, Ermeniler, Buluçlar we beýleki milletleriň wekilleri üçin öz dilinde bilim almak, kitap çap etmek we media serişdelerini döretmek üçin mümkinçilik ýok. Ýurtda ýaşaýan milli azlyklar etniki gelip çykyş esasynda ýyllar boýy kemsitmelere sebäp bolýandyklaryny, häkimetleriň alyp barýan türkmenleşdirme siýasatynyň çäginde özleri üçin işe ýerleşmek we hatda okuwa girmek ýaly mümkinçilikleriň hem berk çäklendirilýänligini ençemegedek gurrun beripdi. Etniki Kazaklar köplük bolup Balkan vilayetinde ýaşaýar. Türkmenistanda ýyllar arasynda ýurdun daşyna çykmak islegleri artýarka, ýurdy hem mişelik terk edýänleriň arasynda etniki azlyklaryň şol sanda Kazaklaryň hem ençemesi bar. Şöýlüň gözünde milli azlyklaryň köplük bolup ýaşaýan Balkan vilayetinde daşary ýurt pasportyny almak boýunça nowatlaryň 2026-njy ýyla çenli uzan wagtynda nowata ýazylmak üçin jetondary diňe etniki azlyklaryň wekillerine bermek işi ýoly goýulypdy. Balkan awadyň etrap migrasiýa şahamçaty we vilayetdäki bölümleriň ählisi 2025-nji ýylyň mart aýynyň 1-ne çenli milleti türkmen bolan Balkanly raýatlara nowat üçin jeton bermegini toktadypdy. Şonda azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen migrasiýadaky çeşmeler bu ýagdaýyň etniki azlyklaryň wekilleriniň arasynda Türkmenistandan göçüp gitmek meýilleriň artmagy we olaryň biometriki pasport almak üçin migrasiýa daralaryna has köp ýüz tutmagy bilen baglydygyny düşündiripdi. Suyul vilayetimizde köp sanly Kazak, Ermeni, Azeri, Rus, Tatar, Dağıstanly we beýlik milletlerden bolan raýatlarymyzyň müňlerçesi öz ýurtlaryna hemisilik köçüp gitsekdiklerini aýdyp zagran pasportlar üçin arzalaryny berdiler. Bize merkezi edaramyzdan tapşyryk bar. Etniki azlyklardan bolan raýatlarymyz göçüp gitmek üçin pasport almak islese, ilkinji şol raýatlarymyzyň arzalary kanagatlandyrylmaly. Dip Balkanly çeşme 3-nji oktýabrda azatlygy habar berdi. Soňky ýyllarda ýüzlerçe türkmenistanly etniki Kazak Türkmenistany terk edip Kazakstana hemmişelik göçüp gitdi. Türkmenistanyň resmiýetleri milli azlyklaryň meselesi barada eden teýrek çykyşlarynyň soňkysynda ýurtda 61 milletiň bardygyny we döwletiň olaryň saatlaşygyny öpçün edýänligini öňe sürdi. Emma milli azlyklaryň ýüzbe-ýüz bolýan problemasyny ýene-de agzamady. Bu barada 2024-nji ýylyň 21-nji we 22-nji awgust aralygynda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynda jynsy kemsetmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek baradaky halkara konwensiýasynyň düzgünleriniň ýerine ýetirilişi boýunça dinlenen hasawatynda aýdyldy.
Täze bayramçylygynyň öňü türetini Marwulatynyň ýolutany we bayram etraplarynyň bazarlaryna ýürüýte tekçilerde ardan bahadan mewe önümleri, alma we apelsin satylyp başlandy. Alyjylar bu almalaryň owunyk bolanyny, apelsiniň içinden gurçugyň çykanyny aýdýarlar. Ýükluglaryny bazarlara elýeterli bahadan azyk haritlarynyň eltilmegi bayramçylygyň botawatyny häkimetler tarapyndan bazarlarda azyk bolçulugynyň döredilmeginiň talap edilýän wagtlaryna gawat gelýär. Ardan mewe önümleriniň bahalary bazarlardaky we hususy dukanlardaky bahalardan epesli tapawutlanýar. Bazarlarda ve sowda dukanlarında 1 kilogram alma 12 manat, apelsin 12-15 manat ağırlığında bahalanýar. Ýöne täzil münasibetli bazarlara getirilen almaların kilesi 7-8 manatdan, apelsin 8 manatdan satylýar. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Şeýle bolany ýürüýte ýükluglaryny bazarlara eltilen mewe önümleri adatdaky bahalardan 33 götürümden 46 götürmeçenli ardan bolýar. İçinden gurçuk çıkan haritlar ýygyna tawsyrmaga çalışan adamlar satyran haritlaryň ýygyna alınmaýanyny aýdýarlar. Ýolutanyň etrap bazarynyň daş ýüzünde ýükluglarynda satylýan apelsinlerden satyn alan adamlar gurçuklary görüp, haritlary ýygyna tawsyrmakçy bolanlarynda satyjylar bilen ýakalaşsak boldular. Şonuň üçin ýüklugynyň gapdalynda 4 tane polisiýa işgäri urus söwüs bolmaz ýaly gözewçilik işlerini güýçlendirdiler. Diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Mundan öňe Adatyk radiosynyň habarçylary geçen hepdelerde aýry-aýry wagtlarda günür tuwuny ortaýytyň bazarlaryna elýeterli bahalardan towuk etiniň hemde konditer önümleriniň sowdasynyň guramalaşdyrylanyny habar berdiler. Şonu bazarlarda bu sowda okatlaryna 24 manadaçyny bahalanýan goňşy lema pulatyny 1 kilesi 30 manadaçyny çykýan towuk eti Mara şäheriniň ýyry bazaryna 18 manat 40 tengeden satyldy. Bu önümiň sowdasyna uly nowatlar emele geldi. Şonun bir hepde soňra Adatyk radiosynyň habarçylary merkeziniň ýyry bazarlarynyň birine ardan bahadan tüýjü köke sowdasynyň ýoly goýlanyny habar berdiler. Bu haritlar uly sebäpden peýdalandy. Alyjylar bu örümleriň nobaty garaşýan adamlaryň diňe ýarysyna ýetenini aýtdylar. Ýerli ýaşaýjylar mewe örümleriniň içinden gurçugyň çykmagyny alada bildirýärler we bu ýagdaýyň jemgyýetçilik saglygyna howp awandyrýanyny aýdýarlar. Adatyk radiosyny maglumatlary boýunça ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Noýabryň ortalaryna ýurdun ýokary wezipeli sowda resmileri çalşyldy. Türkmenistanda ýyr bayramçylyklaryň hususan täzeýliň öňü türesini ýurdun bazarlaryna elýeterli azyk bolçulugynyň döredilmegi boýunça ýürüýte tawsyryklar berilýär. Bu aralykda bayramçylyk gawatlary bazarlarda sowda canlanýar. Bu canlanyş azyk haritlarynyň bahalaryna täsir edýär. Adatyk radiosynyň lewa aparatyna habarçysy ýaňy ýakyna Türkmenawa şäheriniň bazarlaryna ýymy önümleriniň bahalarynyň ýokalanyny habar berdi. Habarçymyz şonu günöwür sebäpde käbir ýymy önümleriniň bahalarynyň 35 götürümden 87 götürmeçini gymmatlanyny habar berdiler. Bu aralykda lewa aparatyny hem täzir münasibetli sowda ýarmarkalar gurnulyp ýerli ýaşaýjylar bu şäherleri ýasama azyk bolçulugyny döretmek tagallarlary atlandyrdylar. Ýolutanyň etrap bazarynyň daş ýüzüne ýürüýte ýükluglarda pesgili mewe önümlerini satýan sowdagarlar şeýle önümleri öýleriniň bayramanynyň etrap bazaryna da Mara şäheriniň galkynyş bazaryna da hödürleýänliklerini aýtdylar. Adatyk radiosy bu sowdanyň häkimetleriň gödäwçiligine bazarlarda azyk bolçulugyny döretmek finansiýaklarynyň bir bölegi bolup bolmanyny anyklap bilmeýär. Türkmenistanyň mälim bolşaly ýyl bayramçylyklaryň öňü süresinde bazarlarda sowda ýarmarkalar gurnulyp ýürüýte tekçilerde ardan önümler azyk haritlary peýda bolýar. Adatyk radiosynyň habarçylary bilen guruldaş bolýan ýerli ýaşaýjylar Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň döwlet başçylygynyň wezipesine gelmezden ozur täze ýyl bayramçylygynyň bosawasyny vilayatlaryň bazarlaryna aýlanyp sebäplerde azyk öpçünçiliginiň ýagdaýy bilen tanyş bolan günlerini ýatlaýarlar. Sonra döwlet telewizionyasynda Mara vilayatynyň bazarlarynaky azyk golçulugy we ardançylygy görkezildi. Adamlar sonra Berdimuhammedowyň bazarlarda azyk haritlarynyň bahalaryny ardanladyp ýymit önümlerini ilata elýeterli etjekdigini, şeýle mümkinçilikleri döredip biljekdigini azda känni anam bildiripdi. Diýip Maraly ýaşaýjy aýdýar. Häzir bolsa ýürüýte ýüklugları bazarlaryň daşynda durup zaýalanan ýymit önümlerini halka hödürleýär. Çäre görmeli edaralar gaýtam bu sowdanyň arkasynda durýar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Adatyk radiosy maglumatlary boýunça sowda resmileriniň hem tesbir alyp bilmeýär. Azerbayjanyň howa ýollarynyň ortaýatyň Mineralny Vody şäherine uçmaly uçary Bakudan ýola çykdy. Ýöne Rus howa geňişliginiň ýapylanlygy barada habary alandan soň birden ýygyna dolandy. 27 dekabrda bolan bu ýagdaý Azerbayjanyň howa ýollarynyň ortaýatyň Grozny şäherine barýan uçarynyň 2 gün Ozal Gazagstanda helakçylyga uçramagy bilen bagly ýagdaýyň daşyndaky keskitsizligiň dowam edýänligini görkezdi. Helakçylyk terrorly uçardaky 67 sany ýolagçydan we ekipaş agzalaryndan 38 adam öldü.
Azerbayjanyň howa ýollary soňra Ortiýadyň 7 şäherine ýagny Mineralny Vody, Soçi, Volgograd, Ufa, Samara, Grozny we Makhachkala şäherine uçuşlaryny togtadanlygyny ma'lum etdi. Azerbayjanyň howa ýollarynyň ýolagçy uçarynyň ýere gaçan ýerine 27 dekabrda Gazagstanyň hünärmenleriniň barmagyna we uçaryň gara kutusyny barlamagyna garaşylýar. Çaklamalar we subutnamalar Ortiýadyň howa goragy raketasynyň bu uçary urup gaçyranlygyny görkezýär. Derňewler badalyarka uçarda raýatlary bolan ýurtlar Azerbaýjan, Gazakstan, Ortiýat we Kyrgyzstan ölenleriň hatirasyna matam tutmak we uçaryň helakçyligi zerarly yaralananlary bejermek çärelerini dowam etdirýärler. 25 dekabrda helakçylyga uçuran uçar Azerbaýjanyň paýtagty Bakudan Ortiýatyň Çeçenstan sebitindäki Grozny şäherine planlaşdyrylan uçuş bilen ugrapdy we Gazakstanyň günbataryndaky Aktau şäheriniň golaýynda gyssagly gonmagy synanşypdy. Betbaxtçylygyň daşyndaky dürli çaklamalar öňe sürülýär. Käbir hünärmenler uçaryň guyruq bölегindäki deşiklere ünsü çekip, ony uçaryň Ortiýadyň Ukrain pilotsuz uçarlarynyň hüjümleriniň öňüni almak bilen meşgullanýan howa gorag ulgamlarynyň odastyna alınmagynyň alamaty hökmünde görkezýärler. Adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen söhbetdeş bolan Birleşen Ştatlar resmi helakçylyga uçuran uçarda Rus howadyň goranyş sistemasy tarapyndan zarba urulmagynyň alamatlarynyň bardygyny aýtdy. Ýönül bu arada jekmejek maglumat bermekden saklandy. Häkimetler tarapyndan entek tasdiklanmadyk subutnamalar uçaryň içindäki video ýazgylary, uçaryň helakçylykdan soň guyruq böleginiň suratlaryny, diri galan adamlaryň beren gürrüňlerini we uçaryň Groznada gonmaga synanşan wagtynda urgaçyda bar bolanlygyny görkezýän alamatlary öz içine alýar. Reuters habar gullugy derňew bilen gönüden göne tanış Azerbaýjanly çeşmäniň sözlerine talgylanyp, uçaryň Ortiýatda öndürilen Panzer S kysymly howadan goranyş sistemasynyň uçarlara garşy öz-özüne dolandyrýan raketa ulgamy tarapyndan urulanlygyny habar berýär. Kanun çıkarıcı Rasim Musabeyev Azerbaýjanyň Turan habar gullugyna beren tesbirinde uçaryň Ortiýatyň çäginde atylanlygyny inkar edip bolmajakdygyny aýtdy. Muny eden adamlar jinayet jogapkärçiligine çekilmeli, öwedine dolmaly. Bolmasa elbetde gatnaşyklar başga derejä çykar dip äderi resmi aýtdy. Gara Gutinyň ýazgylaryny öwrenmek işiniň nerede geçiriljekdigi entek belli däl. Azerbaýjanyň opozisiýon Musavat hereketiniň lideri Gulak Aslanly Azatlyk radiosyna beren interwýusunda bu wakany derňemek üçin halkara komissiýasynyň zerurdygyny aýtdy. Ortiýada oňa goşulmagy ruhsat berilmeli däl dip Aslanly Gara Guti Ortiýada gidilip şol ýerde gözden geçiriljek bolsa men onuň netijelerini şüphe bilen seyrederin diýdi. Resmiler Gara Gutinyň doly barlanmagy üçin adatça 2 hepde wagtyň gerekdigini aýdýarlar. Ýöne dürli şertler şol möhleti ütgedip biler. Kremliň medeniýet sekretary Dmitri Peskov derňewleriň netijeleri berilmezden odal çaklamak näde dogry bolar diýdi. Azerbaýjanyň baş prokuraturasy mümkin bolan ähli ssenariýalaryň gözden geçirilýänligini habar berdi. Azerbaýjanyň howa ýollarynyň gözegçilik geňeşi uçarda ölenleriň maşgalalaryna 40 000 manat ýagny 23.460 Amerikan dollaryna, yaralanan adamlara 20 000 manat ýagny 11.730 Amerikan dollaryna barabar pul kömeginiň beriljakdygyny aýtdy. Resmiýetiň aýtmagyna görä, J282-43 reisdäki ýolagçylaryň sanawynda 42 Azerbaýjan raýaty bilen bilelikde 16 Rus raýaty, Gazakstanyň 6 we Kyrgyzstanyň 3 raýaty hasaba alınıpdyr.